Salam dostlar. Bugünkü video sapağımıza hoş geldiniz. Bugünkü video sapağımızda Türkmen dilindeki sözleri Rus diline tercüme ederiz. Gelin onda bugünkü videomuza başlayalım. Nesil, Поколение. Поколение. atalarımız, Наши деды. Наши деды. tüy sürökten, От всего сердца. От всего сердца. tavşırık, Поручение. Поручение. berca etmek, Выполнить. Выполнить. tayyar bolmak, Быть готовым. Быть готовым. nişan, Символ. Символ. Знак. Знак. namus, Честь. Честь. prezident köşkü, Президентский дворец. Президентский дворец. milli seyilgah, Национальный парк. Национальный парк. senagat, Промышленность. Промышленность. imit senagatı, Пищевая промышленность. Пищевая промышленность. asma yol, Канатная дорога. Канатная дорога. Eger de video sapak göňüňize yaran bolsa, like basın we kanalymyza agza bolun. Indiki çykýan videolardan habarly bolmak üçin jaň-jaňyza basın. Eger de rus dili bilen gyzyklanýan dostlaryňyz bolsa, videonu paýlaşyň. Goý olar hem bilsin. Videonun aşağında sosial gomlardaky belgilerimizi hem galdyrarys. Olary hem agza bolmagy unutmaň. Häzirlikçe hoş galyň.